Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Bugün sizin bilen soru cevaplar barada gurrun ederiz. Soru cevaplar günümüz ýöne bugün birazrak başgaçarak boljak ýyleşler. Sapar ağa, hoş geldiniz. Salam Kemine, iyileşler. Selamun aleyküm. Sapar ağa, Buyur Kemine. dün näme ova çıkyp bilmediniz diýip sorasaňyz, dün Halym Murad aganyň kompýuterinde bir problemi boldy, ýola goýup bilmedik, hem giçirak boldy soň. Başka bir güne geçirmeli olduk onu. Üçüncü güne ýalykrak görünýär. Üçüncü gün Sapar ağa bilen Halym Murad aganyň çykyşy boljak ýyleşler. Bugün bolsa soru jogap günü, ýöne soru jogap yer baradaky gurrun gitjek ýyleşler. Siz hem yer bilen baglanşykly soraglary sorasaňyz bolor. Ýa-ni Sapar ağa käbir zatlary aýtjak şo döwür bilen baglanşykly. Şo döwür bilen baglanşykly bolan üçin hem ýadyňyza düşer we şol meselede hem soragam aýdyp bilersiňiz hem bir wakany hem ýazyp bilersiňiz, onu hem ekrana getireriz. Bugün size birazrak Türkmenistanyň yer baradaky eden oýunlary, ýa-ni kanun derejesinde goçadyrnak içinde eden oýunlar barada gurrun eder size ve käbir nemeleri ekrana getirmekçi ýyleşler. Şeýle neme geldi? Indi bu taýda Türkmenistanyň kanuny yer hakynda, yer hakyndaky bütewi kanunyň taslamasy näçinji ýylda? 2004-nji ýylda. 2004-nji ýyl bolsa diýmek Niýazow tarapyndan edilen olmaly we şeýle aşagynda gelsek. Bu man yer baradaky nemeni el alýar, o yer hakynda diýär. Birinji madda o bütewi yer, ýa-ni Türkmenistanyň o bütewi kanuny tasdiklamaly. Ýa-ni karar girizip başlapdyr. İkinji madda yer hakynda Türkmenistanyň bütewi kanunyny 2004-nji ýylyň 1-nji noýabrynda başlap güýje girizmeli. Açandan işlejegi belli. Indi 3-nji madda şu taýy gatym höküm. Ýyleşler 3-nji madda eýem şu nemeni okasaň galan nemeler düşnükli bolýar. Şu wagtda bizde 59 sahypa görünýär, ýöne 40 sahypa çelli düşüp biler bu ýazgy. O kal 3-nji madda näme diýär? Şu aşagdakylar güýjüni ýitiren diýip hasap etmeli diýär. O näme ekänine yer hakynda käbir kanunlar bar, şolar güýjüni ýitiren diýip hasap etmeli. Ve bular 90-njy ýyldan başlaýar ve 96-njy ýyla çelli dowam eden kanunlar güýjüni ýitirýär. O kaly bir-birden. Näme diýär? Türkmenistan SSR Ýokary Sowetiniň 1990-njy ýylyň 12-nji oktýabrynda kabul eden Türkmenistan SSR'niň yer hakyndaky kodeksini we Türkmenistan SSR'niň yer hakyndaky kodeksini güýje girizmek hakyndaky kararyny owa güýçden ýitirdi diýip hasap edýäs diýär. Soň ýene näme güýçden ýitirýärmiş? Dowam edýäs. Türkmenistan SSR Ýokary Sowetiniň 91-nji ýylyň 30-njy maýynda kabul eden Türkmenistan SSR'niň yer hakyndaky kodeksine üýtgetmeler we goşmaçalar girizmek hakyndaky Türkmenistan SSR'niň kanunyny güýçden gaçdy hasap etmek diýär. Soň ýene näme bar? Türkmenistanyň mejlisiniň 1995-nji ýylyň 27-nji noýabrynda tasdiklan taşar ýurt döwletleriniň yeri kärendesine almagy hakyndaky nemeni ýitirýär. Ýene şu hem gaty bir möhüm bir neme, eger pursat bolsa üstünde durup geçeriz. Dowam edeli soňkysy güýjüni ýitiren kanunlaryň içinden. Türkmenistanyň mejlisiniň 1996-njy ýylyň 20-nji dekabrynda tasdiklan harytlyk owa hojalyk önümçiligini alyp barmak üçin ýeri grajdanlaryň eýeçligine. Täzeden okuyan şu taýyny. Harytly owa hojalyk önümçiligini
alıp barmak üçün yeri garajdan eýeçiliğine bermek hakyndaky Türkmenistan'ın kanununu güýçden gaçyrýarys diýe, ýani aýyrdyk diýip aýdýar umuman. Illeşler indi bu gaty möhüm bir 4 madda, ýani 4 dälmi şu taýda o 4. Ýani şular güýjüni ýitiripdir. Indi gyzykly tarapy şu kanunlaryň hemmejesini Sapara we şol Kur'an institutu barda şonuň nemesi bilen kabul edilen kararlar. Ýa Sapara hazır söz berer, uzun düşündirip berer. Bu zatlar näme zatlardy? O näme işler ediljekdi we Niýazow döwründe, ýani Niýazow aýyrdy diýip aýtmaly. Niýazow döwründe aýrylýar. Niýazowyň goly bilen ýöne prezident bolan üçin ýöne muň aňyrsynda has ullakan bir imperiýanyň eli dur, eli ýatyr diýilýärdi. O şeylerek Sapara o meniň girişim şundan ibaret. Ine bu kanunlar näme nämenin kanunlary näme üçin ine şu taýda öň şowatlar garajdan söz ulan ýani raýat sözüne tek girmedik. Ýani 96-njy ýylda girmedik. Ýani yurttaşlaryň elinden topragyny almak diýmek de şu madda Sapara. Owa. O näme üçin ine söz sizde. Näme kemiýine bilmedim. Biz şu taýdan başlaýarmy? Ya biraz aşağıdan başlaýarmy? Sebäbi biz käbir pikirlenmedi. Biziň iýleşlenmez, bilgili, düşünjeli diýilen düşünjeden uğralıp öz bilýän zadymyzy, bilýän şekilmizde ýani metleki bir professional adamlaryň arasynda gurrun edişimiz ýa-da gurrun edýärse onuň iýleşlenmez düşünýänken diýip biz öz ýanymyzdan şolary ýa-da pikir edýärdim mene. Ýöne buňa biziň iýleşlenmez düşünür okeni on sebäplerini oto bir giden bir tema mı kan yani o sebäplerim o sebäplerini bu temalarda bunlar nemetmäli oňa da soň ýuwaş geler. Ne yatırılan kanunlar var arada Ağdad'da ilki başlar demen o kanunları biz işlep proyektleri biz tayinladık. O beşliğe sorunluk onlar kabul ettiler. Bu demeler şu perestroika dövründen etkilenip deyin. Başlanan yani hususlaştırma prosesinin pionerleri, yani ilki adımları şonu etmeliğine düşünüp tabiat sosyalistik devleti planlaştırış nemesinde yaşap bilen ok hususlaştırmalı diýilen siyaseti perestroika şonu yöretip başlattı. Şondan etkilenip şu kanunları işlep düzdük. 90'da da vardır, 91'de de vardır, 92'de, 93'de de bolan yerler vardır. Bulun hemmejesinde de yani Niýazowyň golu vardır. Ödem käbir nemeler konstitusiýada giren bolmaly. Badyr iqtisadiýatyna geçmeli, hususy eýçiligi geçmeli, emlaklar gorulmaly diýilen nemeler howada uçuşýardy. O da kanuna da nemedi. Yani biz şu kanunları bir gapdalan tayinlap beýle gapdalan yer su reformasyny edip başlatdyk. Şu kanunlara salgylanyp bu kanunlar aňyrbaşy gelişmiş hali däl. Biz o wagt hususy eýçiligiň nämedigini ýöne ýa-da telewizorlarda görüp bilýärdik de. Okan demeden bir de ders verilen yerim yok.
biz aklımızın erdiğiçe, o bilgimizin, düşüncemizin erdiğiçe düşünüp tapıp bilen edebiyatımızı, literaturamızı okap bilgimizi arttırıp yemedilen dağıtlar kanunu geçirilen dağıtlar şolong hemme jetinin generatörü, intihatörü ödüm şonun men tuğrumdaki işteş yollaşlım, pikirdeşlem o reformatör ruhlu iyileşlemimiz olaram epetli badi öne şu at gıydan tağım hiçbir yerinden tez çıkan ok. Men 3 yıl garaşıp görün şoları o signal beriyet o nemedenem ne kan yatladanların atlarından tutandırın köp kişinin onun içinde dünyasını ütködönlerin ma oluyor ayı üstünde gelip görünlerin bol şolardan käbir maglumatlar dağıtlar gerek onun da ne kömekçi oluyorlar ne de bu işin bir kaptalının tutma niyetleri var da onun için ben bu niyetinem toğabınam mecbur ýagdaýda özüm almaly bolýandan men ýükürläýin öňküde param aýtdym men şunu özüm etdim diýen ýalak menden soň ýatdy da o ýatanyň sebäbim şu etaty tüýrýän adam ginnerir de diýen adam ýok bolsa bu zatlar özünden gidýän eken ne şu nemesinde biz owu hojalygyny duruşunu şahsi eýetçiligi, hututy eýetçiligi, ýani hututy diýilende de bu ýalňyş terminlerini düşündik. Buny öz elin öz ýakan bolar ýalak özelleşdirme nemetine girişdik. Özüm elimizi çermäp kän wagtym geçenlerde 94-nji ýyla çenli edilen işler ummatydyr. Bu hemme ýani bu düzgünlüğü, kadatyny, tertibini, onun metodikasyny işläp düzmek, özüm her çüýüne şenli. Ben käbirler barada görüň beren geň alarsaňyz gaty gowy işler edilendir. Özüm dünýede belki de görülen alyp boljak. Yani Türkmenin yüzünü utandırmayacak şekilde öyle bir yetkisiz neme bolmalı da. Onu başladık. 94-nji ýyla çenli. Birinji ýyly 92-nji ýyl 65, ikinji ýyly 270, yani 175 töweregini olan şu kitaplarda atlar var orada hem becetinin yani kıyameti rastaniyeti bilen vardır. Kalkodun atlarını senin çok kitabı söylemeyeni ben elimde badi birini adatlık radyatının nimetinde çıkış edemde dileyip alırlar. O biz bunu ulanacak deyip o sondan son menneki exemplar şolarda kaldı da. Bilen olaymasınlar şu son başka egzempların yoktuğunu. Yok, dile slujebnem polzu edip tipografiyamızda çıkar diyadık da. Elbette 50-60 egzemplar vardır. Halkın elinde bolmagy mümkün. Ýöne onu üýşürüp ýakdylar hem ýygnap onu habar alýadym. Onu ýaklýanam bolsa bir ýerlerde galmaly. Şu hem bejetiniň nemesinde öz elimiz bar da. 250 oly 240 oly hojalyk hututy eýetçiligi geçdi. Şu kanunların esasında. Şu kanunun esasında. Bir topar pastanabilenler vardı. Şu kitapda şolun atlaryny, çenli tarihlerini çenli bardyr. O yeni de bir tapar gaýtalýan şok kitaplar, nemeler, maglumatlar kimde bar bolsa
bize bu nähilek yol bilen ýetirýän bolsaňyz ýetirin, biz bunu halka ýetirjek. Bu gidli ýani eме zat däl. Bu bir sizin bähbidiniz üçin, sizin çağalaryňyzyň bähbidi üçin, taryh üçin gaty önemli zatdyr, gaty gerek zatdyr. Siz bu gerekliliğinin nähilek wajypdygyny entäk düşünýän bilýän näsiňiz? Bu bir şeýle bir size gerekli zatdyr, hemme zatdan gerekli zatdyr diýip men aşagyny ýene bir tapar çydaýyn. Sebäbi sizin adatlygyňyz yerin hususlaşdyrmagy bilen başlaýandyr. Sizin kanuny bir döwletde ýaşap bilme mümkinçiligiňizden şu hususiýetlikden, näme hususy eýçilikden, ödel eýçilikden başlaýandyr. Şo bolman demokratiýa diýilen sözi näçe ulansalarym şoň gapy açylýandyr. O sizin hem kanuna bolan talaňyz öz-özünden ýok bolýandyr. O kanun bolmasa onuň adatlyk bolýandyr. O adatlyk bolmasa önümçilik bolýandyr. Şeýdip sepleşik gidýändir bu zatlar. Bu hem üçin Türkmen döwleti diýeli, döwlet diýmek halk göni halky göz öňünde tutup bolanok Türkmen hökümeti döwleti bir adamyň elinde de. Onu döwletem diýip bolanok. Bu zatlar näme bolýanyny biz geljek nemelerde gurrun eder, bu bir gaty ul temadyr. 30 ýyllyk sizin eşitmedik. Eşitenen bolsaňyz üns vermedik. Ýöne sizin ykbalyňyz üçin iň önemli gurrunlaň nemeti tapgary şuň kreme bilen başlaýarsa buň aňyrsynda sizin ähli şuwat gelen tragediýaňyzyň özüni ýatanlar, başy ýatanlar, sebäbi ýatanlar buny düşünmez ýalak zat ýokdur. Biziň buny düşündirmämiz giýjagaldy diýip bilersiňiz bolun ýok, giýiş däldir. Biz şuny ýa-ni ýer entäk siz bu zatlaryň manasyna, mazmunyna düşer ýalak ýagdaýa düşmäňiz gerek. Buny sebäbi onu aýdylany bilen biziň millet düşünen o eken. Buny görüp, ýaşap, başyndan geçirip soň düşünýän ekeni. Şoň üçin biz buny holukmalärleýänmiziň büyük sebäbi şol. Sebäbi düşünilýän bolsa bu zatlar bular ýalak pazygaly derejä gelmeliler eken. Şeylerek nemeti var. Inni bunu biz yeri hututy ödül, öz eli, öz ayağı olur ýalak yerin eýetine, halka bermäň nemetine düştük de. Bu şeýle wajypdygyny belki şo döwürlerde bilýän näler? Bilýänem bolsa bu derejede wajypdygyny düşünýän däl bolmagy mümkin. Oňa men jedel edip durjak gel. Ýöne şo döwürde hususy eýçilige ödülleşdirme neme geçilmese Türkmenistan ýeke owu hojuluk däl önümçiligi aýak üstüne durup bilen ok. Diýilen netije gelip bu işler başladık da. Özüm ýanky käbir nemelerinden ben size bir gyzyk neme gorýalak bu epizodlaryny gurrun bereýin. Şo geçilen nemede biziň planlaşdyrdyk işläp düzen metodikamyz bilen geçilen ýagdaýynda Türkmenistanda şo da data diýin
1992 yıl deyip alalı. 1992 yılda Türkmenistan'la Oğuz hocaluğunda mallarçılıktan demedeyin ben bir tane epizod kurum vereyim de. Neyse mal olsa misal için 5 milyon koyun değil oğlum çaklı mal ya da 1 milyon 2 milyon yani iri şaklı mal var diyelim. Şu mal ne ağrılmalı, ne ketellemeli, ne ölmeli, ne yitmeli, elmidama ortada aylanıp durmalı. Yani ki dayıhan fermer nemesini döretmeye bir geçici sermaye hükümünde. Onun ne misal nemedeyin 100 tane sığırı kemine beriye kemine ben fermer olacak diye. 100 tane sığırı kemine pulu yok da alıp bilecek geldi. Onu biliyor. O kemine yönü beriye kemine sığır bakıp sığır seyredip görün. O hocalık nimeti çok halk oldun. Bir vekili. O sondan kemine diye sana ne beriye sen her yıl 5 tane göleni 10 tane göleni vermeli, iyidine vermeli. Gölü derlen sığır alanı olsan sığır vermeli, gölü alanı olsan gölü vermeli. Ne hem alanı olsan çok şekilde nemeni iyidine vermeli. Onun kemiğine yağlak yine duruyor. 50-60 tane adam var da. Şöyle her tane 100'den berilen şunlarla. Şöyle oradan yılla 10 tane sığır bir yeri uyuşuyor 10 tane adamdan yine de 100 tane sığır oluyor. Onun başka birini veriyor. İkinci yıl. Yani 10 tane deme işlep dur. Bu onun şeyle oluyor. Onun ikinci yılım şunlarla. Hovuz yağlı, font yağlı. Kalkodun emeti, yani orta koyulun mal, ne kefellemeli, ne ölmeli, ne yitmeli, ölse de, yani kim alan orada sonkudan kemelmeli, yitte de sonkudan kemelmeli, yani alan da adını 10 yılın içinde yiğidine vermeli. O da onun şey böl veriliyeden ben her hocalığın büyük koşuk birinde yakıdan molpiler beylekinde yeden molpiler soraryalık schematına edip veriyenler koyunam sonralak toğuna çenli şeylerek demediye de onun şeyle olanı yani ortada duran mal hiç vakit nokta yönü şu malın degen adamsını mala yeti diye aylan diyor da 10-20 yılla o her 10 yılla kette olmalı. İn adından minimum. Yok. Şeylik gibi ya. Mallar sonralık olmalı. Son o malı bakma için o yer, saklama için yer. O da aslında hem de söylenen her civarada giden kitaplar vardı. O şunun her bir sorunu cevap veren her demeni betavını öd için alayan detallarına çenli. Hatta kitabın ne edip vermeliğine çenli metodikası işlent müdürlüğü de. Bu metodikanın her etraftan, vilayetten aylık yani kurslar açıp çağırıp yani Aşıvat'ta okudiyatık çoğun için yörütü institüt açtık. Yani reformu varadaki yer bu reformu varadaki institüt tip adam vardır. Öyle ben oğlum bile nasılan institüt o direktörüm geldim razı geldiler. Şu 60'tan geçenli. Orun atarı Akbarat Babayev tip o da yaşlı kalkoz başlığı ömrünü kalkoz başlık geçen ne yaşlı. Onun bir topar yani muallimleri nemeleri var, kandidat navukları var, doktorlar var. Geldim raca akademik olmalı.
olara mali terişte bilen hem zat bilen üçin edip yani obu hocalygy bilgili yani fermer hocalygyny geçýärde şeydik. Bu mallar barada neme diýdik. Yani ekrançylyk barada da aýry şolar ýalyk neme. Men bu gurrunda bunun hertini detalyny agdap aýdyp oturmaýdym. Bu kent wagtyňdalar o edilende de bunu indi iýdine demetsek manaňyz ýok. Siziň şuwat ne ýeriňiz bar, o ne teknikaňyz bar, ne de malyňyz bar da. Bu zatlaryň hemme jetini sırtyňyza çyrşadyňyz, halk bolup etdiňiz de bunu men ýol başçylary da diýen bok. Ni paýdar ýalaklardyňyz ýok, ulanor ýalaklardyňyz ýok. Bunu yani kıynanç bilen aýdýanna begenem ok. Şoň üçin men bunu ýaşamasaňyz düşünmezsiňiz diýänim şol ýani ýaşan soňda geçen zady ýylyňa alyp bolýanlar. Ýitiren zadyňda öwüni doldurup bolýanlar. Onuň yer barada yerem huduty ýa ödel bolar ýalak yerem şerini alak paýlananlar. Ähli kolhozyň yeri 240 kolhozyň yeri 2 oblus bolýanlar. Baştyş. Oňam kapitalyna kömekçi neme bolar ýalak ýene de bir oblusyň yerini täze yer açyp berdik-de. Yani uly mesberde 50-100 gektarly fermer bolar ýalak. O fermerlere de öwredör ýalak, görelli bolar ýalak. Aşgabatyň nemetinde şor diýerler. Yani köylüň gapdalyna bir 39 gektar yeri Gıpçagyň bir kolhoz bar. Şu ady ýadyma düşenok. Gurban Elli diýip bir başlygy bardy. Bir oglan, şoň bilen dogry aglaşyp aslında 60 näçe min gektar şoň ýartyny olara ýartyny bize ýöne şu taýny 60 näçe min gektary tekillep o suw getirip ulanır ýalyk ýa daýhanlara 25 gektardan 50 gektardan paýlap berme demelerimiz barda. Onuň şu taýyk ähli şu döwürde bar ylmy ýa o hojalyk boýunça dünýede bar ylmy şu taýyk üýşürip yani kapilnara şeýnetinden tut yani tohummaly nemelere çendi. Yani Abrasow eksperimental yani beýleki daýhanlar görüp öwrenir ýalak hem mektep, institut, oku hem görelli bolar ýalak edip şolar ýalak bir planymyz bardy. Bu taýyk biz suw çekdik, kapilnara şeýne getirdik. 5-6 min gektar yer tekilledik. Kum, dağ ýalak kumlary tekillep. Onuň aşgabatdan atyk suw bardyr, kanalizasiýasyndan neme diýen köl ýalak bolup ýatan neme bardyr. Oňa da proýekt edip şoň suwuny ýani arasalama nemetini geçirip o hojalyk ulanır ýalak ýagdaýa getirmekçikde. Oňa kontrakty bardy. Izraýlyň tahilli bir nemesi bardyr, firmasy bardyr. Dünýede şol işler boýunça bir nomralylar. Men Izraýla bir sapar gittim. Ýöretip şo neme diýip öwrenmek, görmek üçin, şolar bilen gürleşmek üçin şo proýekt Türkmenistanda bardyr. Ýöne biz başlap ýetişmedik. Bizi halk düşmanyýalyk edip bu zatlardan çetleşdirdiler. Biz oň ýamy dendigini bilen ýoktuk. Golün ýöne biz yer türkmeniň biziňki mekänini paýlap başlap durdy. Onu da Akbaşçanky kenne. Nädip sapara, ýene şoňa geldim.
bir Türkmen bunu nähilek bulur ýalak inisiatiwa bilen nemedip ödüm postsovet nemesinde bir şu meselelerde birincilik. Yıllarını seyretseniz görünüp durandır. 90-njy ýyl, 91-nji ýyllar huduty eýetçilik nire yer reformalar niren. Yer reformalar yani postsovet nemesinde bir yerde de geçenlerdir. Pribaltika döwletlerine başka. 3-4 ýylyň içinde gözümüz bir 2 minut arkamıza seretdik, o görsek eýem yerlerini paýlaşypdyrlar diýip gahary gelen bolmaly. Ak paçýanyň. Sebebi, oňam sebebi bolmaly kemine. Gorkularynyň real sebebi var. Kemine ben yemem kompýuterim demesi. Ana, indi nemetdi. Toğunu öçürenek kemine bu. Az alsa gidýärdi. Yankı hususy eýetçiligi yer berilen soň itleten islemesen yani kanun ortaga gelmeli bolýar. Kanuny talap görýär. Konstitusiýada bolmalsa ýalak bolýar. Kanuny talap görýär. Aşakdan, halkdan talap gelýär-de. O talap seni azatlyga çykarýar-da. Yani kanun yok yerde azatlyk ýokdur, azatlyk yok yerde de öňümçilik ýokdur. Ne şu çark barda. Ne şu çarkyň etaty nemeti yani öňümçilik edip başlayan bolýan taňa kanun berip, kanun berse taňa azatlygyň bapdary bilen gelýär-de. Mecbur. Yani o azatlyk üçin görüşip bilýän, nemetip bilýän. Ne bir postsovet nemen şu atki yani ortadan edip ýören dağıtlar var, gorkusy ortaya Ukrainada nämeden gorkýar? Şu dağıtdan gorkýar. Şu hususy eýetçiligi yani ödül sektor bir belli bir derecede ayağa galan soň buna iyide dönüş ýokdur. Pribaltika döwletlerinde bu dağıtlaryň nusgasyny açaçan görüp bilersiňiz. Şuloň hiç tabi ýok yer atyrna. Kendi yerlerim ýok Pribaltika. Ýöne ýeke öýlerini näl? Ortadan yani Leningrad oblasti ýa-da Peterburg oblastyny, Moskwa oblastyny, Moskwaň öýleri bilen demäni. Şulary süýt et önümleri bilen üçüne derdiler-de. Şu zatlar dartgınlyk emele edýän säze şeýledi. Onu yumruk galak yani ortadan bir kiçik oblast da ýok-da. Territoriýasy zaten. Azatlygyň, erkinligiň berýän nemeti. Şu wagt Pribaltika yani şu Litwan alaly. Ýene 5-6 ýyldan, belki de 10 ýyldan Ýewropanyň baý döwletleriniň biri bolýar. Awstriýa, Germaniýa alap döwlet bolýardy. Baýlyk demedin. Şu adam şolardan lokan kemligi nemeti ýok, ýöne köni ýukuwada. Şonu ýuwaşlyk bilen ödedýärler. Peyderpey. Her aýda yani içinde bolman nemeden de gözüňe görünüp durda şu ötüşi nemesi. Bunu arada adamlar edip bilýär. Bolmasa şular biz bile yetişen adamlar. Biz öz döwrümizde Litwanlar bilen känje edelleşýänler. Şular üstünden bir tütlük neme öz bilen teredýärdim. Ben şu Litwa döwlet diýip hata edemokdum da. Näçe diýärdim diýsem ben neme yani nemeden oklar o garşy geldi. Şular ýalak nememiz bardy. Bolun bular nirde tid nirde. Yani şulan üniversitetlerine dünýäň hemme ýerinden student gelýändir. Türkiýeden vardır. Awstriýadan, Ispaniýadan var, Italiýadan var şuýda.
okuýarlar, ýokary okujaýlaryny. O, siz nirek gidiýäňiz? O da bir soru alamat. Eni biz demämdi üýtgetmäli kemine. O sapara üýtgetmänkä men bir nämäni aýdan illeşlerimiz belki düşünmän bilendir ýanky. Erkinlik, azatlyk, önümçülük diýdiňiz-de. Onu bir ýyzy derledip aýdyp geçeli. Gaty möhüm bir tarapy. Ene sapara erkinlik, azatlykyň döreýişini aýtdy da bunuň aslynda aňyrsynda ýanky eýeçilik bar. Eýeçilik hem şeýle bir zat illeşler. Dünýäde ilk o eýeçilik toprakdyr. İnsanyň demesi. O eýeçilik toprakdan başlandyr. O döwürlerde toprakdan başga zat ýok da. Şonuň üstünde uruşup başlandyrlar. Ýani şonuň üstünde de kanunlar, hukuklar, düzgünler, tertipler hemme zatlar dörendir. Soň şu topragyň esasında haçan ekmeli, haçan ekmeli diýip ýani ýyldız bilimlerine çelle, ýani ýokary asman bilimleri. Neçelle astronomiya bilimlerine çelle orta çıkandır. Ýani toprak şu wagtky medeniýetleriň köp zadyny orta çıkarmana ýani ýardam berendir diňe pikir etmäň. Tohum atdyň bir zat çykdy däl, o tohumyň ýanyndan ýani ideologik zatlara bilelikde gelendir. Esasan hem kanunlar. Bizde şol ýok. Ine pikir ediň näçe 150 ýyldan bäri toprak ýok milletde. O toprak bolmasa ine nesilden nesile geçdikçe de gitdikçe de gullaşýar. Ýani doğulupsun o ine toprak galjak sana miras boljak ýene bir zat däl. Ine şu taýda ýani kanunlar okan. Näme diýe? Önümçülük üçün diýe ýani yurttaşlara, grajdanlara diýe de grajdanlaryň eýeçiligine berilen topraklar izin alınmaly diýe şu kanun. Kanunda şey diýip ýazypdyrlar. Ön kabul edilen 96-njy ýylda soň güýjüni ýitirmeli diýip 2004-nji ýylda güýjüni nemesini ýatyrypdyrlar. Sapara 2004-nji ýyla şeýle bular düşünmändirmi? Bunuň beýle işleýändigini. Birden edip bilen onlar çekinmeyenim duranok bunu halkı uğukladıp şey diye diyorlar da bu zatları. Yoş birden alsaňam bolanok da. Reforman yatıranlarına halkın ünsünü başka yer demettiler de. Yani beni işten ayırdılar. Yekemenler olun men komandamda näçe adam bolsa mesetini. Şulara yemetine yaramazak adamlar hem bezetini işten ayırdılar da. O bizem de ayırdılar. O ne kapar yani 3 ýyl öňünden Türkmenistanyň paýtagyny tatyp pulunu alyp gidipdir. Ýeni ýalak bu ogry hökümüne şey etdiler de. Onam ben ýüz maýdan ýerleri ýok. Yani hukuk bilen yüzleşen yerler hem ýok. Yüzleşen yerler yok. O yönü yankı mış nemeti bilen yani tökmet diyalak neme şu kagaban usulü menem işten ayıranlarını da yani kemçiliğin var diye ayırmadılar. Lokan nemedel öyle bahana yalak. O maňa edilen zatları bir yerde bağ bolsa, o bağdan ýokdugyny bilemok. Onu da men jogap bermeliler. Yani baş ýokarymda minister var. Onun menden başga teknik sanak pudoklara jogap berýän nemeler var. Zam ministerler var men alak. Men şu zam ministerleriň arasynda iň kiçikdim. Men hiç sada jogap beremok da. Men wagtadyata hem de ortak bir neme. Ben hiç bir pudoga jogap beremok da. Aýratyn. O parta bolsa parta jogap berýän ornwatary var. O ekmetine jogap bermeli adam bolsa oňa da aýratyn birden minister var. Mala eýlek nemelerinde de şonlar ýalak. Tekip sana ornwatar var. O men birinji ornwatarym däl. O taý şondalyk ýöne ýani propagandan dili nemeti işleş alga terapiýasy başgaça işleýär. On şunlara çende mana nemet börün adamlar vardır. O biz o zatlara kendi tömerip börümde ok nemet börümde ok onu yönü özümüzden bizim beyle önemli adamdığımızda o düşünmän kendi gezdik.
Soňlar düşünüp başladyk da şu eýeçilik biz Akbatsaň nemetine toprağını nemet alypdyrys. Şonalak nemet bar. Tecavüz edipdir diýäňizmi? Owo bunu Han Wakan, Sultan Wakan o yerini paýlap bermäge cesaret eden türkmen o näýlek aýagy üstünde gelip ýör diýilen ýalak neme bolmalylar. Ne bu kanunlara ýuwaşlyk bilen eýtdiler, beýtdiler. Yani bolmasa ne 240 kalhoz o taýda da bir 2 milyon halka ýaşamaly. Şolar da şaýat da suat setlerini çykaryp bilen nälerdir ýa-da düşünen nälerdir. Yer verilendir şolara. Eýeçilige. O käsi aýdy ýa, o berdiler diýe soňam aldylar diýe. Soň diýen şo 2004-nji ýyl bolmaly. O ýa-da ondan bir ady öňürek alyp başlandyrlar, ýa bir ady edip başlandyrlar. Ondan biz ýa Türkmenistanyň ýarsyny toprağını ýakarançylyk demesiniň halka paýlap berdikler. O hiç kimden bir köpüğüm yani pulsuz Mut eýeçilik. Mut eýeçilik yani kalhodun yerine yani hiç kimin nemeti ýok diýip berdik. Kalhodun kuruluşunun tarihi var. Padşanyň yerini mut paýlap beripsiňiz özem. O ne kim beşman beren bolsa şo yer alanında o aýyp biler. O da şu mut bolan soň şu wagt ýatlamaýan bolmaklar mümkin de. Bu mutladyň degerim bolmaýan bolmak mümkin. Onu bilmeýän bolmak mümkin. Bu iş şeylerek soragyň bar bolsa jogap beren kemine. O sapara sorawym bar. Indi o munyň näme üçin aýrylandygy belli ortada. Edil soraw bermäňkä bir neme görkezen, bir näçe zat. Günümizde ýalňyşmasam şu 2021-nji ýylda görünýändirse 2021 diýip bu haýsy neme ýokarysynda da görünýär ata-watan diýip bularyň biziň garşymyza ýa-ni biz habarçylyk ýene näme bilen gyzyklanyp başlanymyzdan soň biziň garşymyza açyldy. Hatda biz dernek kurduk, bularyň dernek kurdy. Şeýle bir neme de. Indi şular wagtal şu ýatyrylan kanunlaryň ýerine girizlen kanunlary neme dip durýarlar. O ine seredin şu taýda näme diýipdir? Şu taýyny okaly. O yerler peýdalanmaga berilende diýe. Seredin yerler peýdalanmaga berilýär. Düşündürerse hazır. Potrot diýmek ýani. Yerden peýdalanmak hukugy başga bir ýerine geçirilende. Näme diýmek bolýar? Sen yerden peýdalanýan bolsaň diýmek seninki däl. Seninki däl bolsa satyp bilen ok. Satyp bilmeýän bolsaň sen ölen ýagdaýynda ýa-da bir zat boldy. Keselçilik ýene-de näme ýa elinden alındy. Başga bir ýerine geçýär. Ýa-ni geçýär diýmek söz. Yine şeýle bir zat bardy sapara. Maňa o 1 kilo alma ber diýmek aslında ýalňyş bir söz. Maňa 1 kilo alma sat diýilmeli. Dogry dälmi? Hukuk dilinde şey dip geçer. Hukuk dilinde o men 1 kilo alma berdim diýip eğer pulunu vermedik olsa dawa edýän olsa diýip aýtsa satıcı diýmek sen beripsiň o satmansyň diýiljek. Şonuň üçin men 1 kilo alma sattım. Alan adama men 1 kilo alma satın aldım diýmeli. Bu taýda şo ýok ine görüşümüz boýunça. Dowamında näme diýär? Yerden peýdalanmak hukugy miras o düşerlik tertibinde geçende diye yani ulu oğuldan birinci ulu oğuluna geçen olmalı düşerlik tertibi değil yani göre. O son ya da kıyızı var mı? Umuman şu yeri işledip bilecek birine vermeli deyip duruşu. Yankı vermeli satmalı değil. Yankı karıştırma onu. Son hava raayet hukuk son eyyam raayet öbürlüğe de
Rayet hukuk gelişikleri bağlaşılanda o sapara bu näme diýmek bolýar? Gelişikleri bağlaşılanda. Hiç hiç düşünmem. Nova. E, Neme olmalı ýaly? Öz aralarında düşünşýä olmalıdır da senden Demek sana geçýäri. temine yankı bir tevuk kanun var ya. Hmm. Ben şonu biraz okudum. E, okudum. Şinin suyu 90% su. Hiç mani demek taşan ok. Ha, yer eyi süçün taşan ok. Onun içinde bir bellemeli neme yer devletinki diye ona da dine park ekmeli, buğday ekmeli. On kararına yani prezident vermeli ya. Ne sol oraya bağın çıktı da gemide. Sol yani 40 neyse tarifa nemeden. Onun galan demesi köpesi yerli hakimiyetler sol nehiylek regulir etmeli. Meselelerine giriyede. Kadahtır nem etmeli. Yönü yer dayıhanın dilen yeri yok. Yeri dine ullanmala kârennetine bedliye. Neme diye de. Hmm. Ben şundan alan demem. Bu hemen demek. Bu yani sen kul demek. Ben sana yeri ullanmala veriyen yani beremde de ben diyen dağdım ekyen diye. Parta bilen buğday ekyen. Şu tak Mekkece onu mekip bilen ok. Hmm. Gavunu mekip bilen ok. Karpı mekip bilen ok. Ben neme diysem şunu ekyen diye. Parta bilen buğday. Inni parta bilen buğdaya geleli. Parta bilen buğday iki hem yani Türkmenistan'ın şertlerinde Türkmenistan için ortalar ubuyt işini ya da Türkmen'in yani düşüncek diline termin neyden ubuyt Rusça diyen hava Rusça. düşünsüz delelli Hmm. inni sen delelli bir zatı ekyan olsan başka da adam ekip bilmeyen olsan o delelli bir adam değil delelli iki zat ekip biliyor. Başka da ekip bilmeyen olsan bir yıldan sonra sen diyem bankrot olmalı. İkinci yıldan sonra düğünden deme olmalı. Sen yani öyün uğdarına ay üstüne durup bilmelerle. 30 yıllar sen yani potrotta işleyen olsam bu zelelli dağdı, bu işin dağdı. Yani döndürüp bilen. Devlet bunu yani gözünü boyamak için birinciden iki kursu vardır. Şu iki kursun ne için ömrünün uzaktuğunun mazmununu düşünecek olsan şu dağıtları düşünmelisiniz. Niyazov dövründe de vardı. Son yine tazeden Hemme çıktı. vardır yeni de olur. Bunun gidecek yeri yok. Sebebi bunsuz bunları halka ağırlap bilen olur da. Çok kurs bilen burada sana kömek beriyen yağlar ediyorlar. Yani subsidiye diye de. Yani o kömek değil. Hiç sadına yeten nokta. Hiç sadına yetmeyenin demesini biz son kınemelerde düşündürüp aydıp veririz. Türkmenistan'la. Ben şunu kâyan aytaladım. Yine de bir sapar aytalayın. Ähli Türkmenistan'ın içinde oğu gocalın bizim dövrümüzde. Dünyanın abat dövrünün yeyin. O çölün en yukarı derecesindeki dövür diye aydayın. Şu dövrde ähli oğu gocalın önümünün cemi 1 milyar dolara yeten oktu. Ählisinin cemi 1 milyar dolar. Sapara goğum ervet monam aydıp bellap geçin. Ona mı aydıp veren? Hiç zat çıktıcı etmenseniz son çıktıcının biri üstünü yapıptır. Yani, ödektir diyelim. Çok 1 milyar doları size arasında ne gizlice alaydı paylarınızda da size kuşunuza yeten okşu olur. Yani şu dargadan kurtulur. Haydi işleyen adamlara demedim de. On ben hak düşündürüklü bolor yerlere deyin aydıp deyin. Şu kanun
çıkan bäri 2004'de çıktı değil mi? No 2004'te öňkü ýa-ni kanunlaryň güýjüni aýryp ýerine gulçuluk Ho. düzgünü geldi. Indi men yani bizim alan dememiz 2008-nji ýyldan informatorlukda 2008-nji ýyldan nätäze prezidentli bolup soňuz şo wagt bawaraply bir ýigidi taýlapsyňyz Şey diýerlerdi. O şey diýerler, o gowy aýdym aýdyp ýören, gowy açyk ýigit geldi diýip bize de şey diýerler-de. O bir deme Keyp Hon, o gowy açyk ýigit Berdi. Sapar. Ha geldi diýäňiz. geldi o şu gelende o 2008-nji ýyl 2008-nji ýyldan 2018-nji ýyla çen bu kanun 2004'te buna bellen şutaýda yer satmak gadagan diýip ýazylandyr ýerlerini badyr. Okarsyňyz özüňiz nebet görmäň. Yer yani satma, alma, satın alma nemeti Pul bilen ýa-ni nemet. pul bilen gadagan. Diňe berip bilýän. Diňe berip bilýän, yani ulanmaly berip bilýän, arenda berip bilýän. Bagady nemeti bolup biler, ol ýöne satma, ýa-ni ykdysady nemeti ýok da. Dolanşyk giren ok, yer satma alma nemeti. O şondan bäri ýylla diýe 10 ýyllap bunu bizim içinden ýüýüpli balan informasiýanyň nemeti. Her vilayet 5 vilayet bar. Her vilayet ýylla 1 milyar dollarlyk halka yer satypdyrlar. 10 ýyllap. 10 ýyllap. 50 milyar. 50 milyar. Indi 5 bir ýylda 5 vilayet o her 1 milyardan yer satýan bolsa 5 milyar dolýar bir ýylda. Ýöne o jolun ýakly demesiň öndüren önümi 1 milyar. Önümniň bahasy 1 milyar. Ýöne bulan satmalar ýeri satyp alýan puly çok bäşetdi. Nädip satýarlar? Kanun ama var satmaly däl. Bu meselede iyileşler sizin her biriňiziň şu gemetinden teyit geçeniňiz gaty teljeňdir. Ýurdun 60-70-80% şu bir gapdalyna badyr. Ya yer alandyr ya satandyr. Ikiden bir ýokman. Yani iş yerine satıptırlar, yani mellek yerine satıptırlar. O mellek yerden başka yer verme de hakları yok. Değil mi? Mellek yeri verip bilýän kendiler. Öyle satma gadagan ýöne halkdan pul alypdyrlar. O 3000 alanam var, 5000 yemedenem var, yani önümçülük, yani magazynda taljak diýip yemeden de 200.000, 300.000 berip börenlerim var. Garat her oblast 10 ýyllap allygyndan yer satypdyrlar. Siz hem şaýatsyňyz iýleşler. Yani kim şunu başyndan geçiren bolsa, bu arada biz ýörüýte gurrun etjek. Bu gaty udy neme? Bu bir guromoçulukly iş. Bu işin näme işdigini soň nemedeli. Bunu bilmeýän adam Türkmenistanyna ýok. Bunu döwlet edaralarynyň bilmemezligi mümkin näl. O sebäbi ýa 5 milyar dollar aýlap dur ýylda. Soň bir zat dogurlap geçel sapara, ýa satypdyrlar diýende olay hem özeline geçýän ýalak many çykmasyn, ýa ulanmana satypdyrlar. Ulanmaly berýärdir. O da yalan. Yani sana berdik diýenlerim yalan. İtledik wagty üstünden traktor sürýärler. Ödem itledik wagty seni yani cinayet eden adam sıfatyna getirip bilýärler. Sebäbi yer satyn almak gadagan. Kanun şonu ýazypdyrlar kanunda. Satma, alma gadagan. O seni yani alypsyň.
alana günahkar, berene münakar da itledik wagtyň jenayetkär. Haçan yani kapyň kakdalar, o saçyň kelläň aşak demedik bar bermeli. Ya o ýagdaýym şonala. Ýöne galan nemezinde ter kuartrant ýalak kärinde yani kuartira ne Türkiýede ýaşap ýörüň da. Krein dölýän boldy. Şonala krein nemeden neme ýalak. Sizin hatta ne ölüm maýytym bar. Ölüňizde mazarlygyňyz bardyr. Şoda yani ulanmak üçin verilendir. Üstünden elimde mı traktör sürdürüp öğrendirler. Yani Türkmenistan'da 70 yılın içinde 3-4 tapar iyiliği de yemeden. Diňe olam däl mazarlıklarım şeyle. Ya o şu mazarlıkları tekillendirdi. Sen yerin däl. Yani ölen bolsaňam döwletiň topragyna ölýän gömülýäňdi. Olaryň ne kanuny boýunça döwletiň topragy. O sen arayacak yerin yok. Ne çärjewde o çärjewde bolan waka ýaňy ýakynlarda, ýaňy ýakyn diýen 2-3 ýyllykda däl. Ýakyn diýen tebine biz 70 ýaşadyk ömrümiň hem bejen şonu görüp geldik. Türkmenistanyň nemesi bardy, tipografiýasy bardy. Merkez tipografiýasy. Ýaýyn öýdi bar geçendi. Çok dron ýeri bardyr. Şo taý öwgädi. O iki öwlä bardy. Ýa köçäň o aňyr ýüzünde de ýa köçäň adı şu Atabay şu aňyrdan gelýän köçäň. O ýüzünde de öwlä bardy. O bizim çağalymyzda görünmemelimizde. O 11-nji bir kraýonyň gapdalyna şolar ýalak öwläler bardy. O tekidler, o demek görler. O üstünden ne? Köşk kurup görler. Yani yazım köşkün bir gapdaly şo deme giýýärdi, şo taýlarda öwlä bardy. O yer ene öwlä geňdir kemine Litvada da satylýar. Türkiýede de satylýar. O Şweýçede de şondalyk öwlýädäki yer hususy sen tatyn alýan, sen ýeriň, sen onu uldurag alýan, sen başgalaň bilen o ýygnaklara şondalyk neme. Türkiýede de şondalyk. Wa şeýle Türkiýede de şeýle. O diňe ýa kimsesizler üçin. Kimsesizler üçin. Olam wagtlaýynça sapara, olaryň kanunda ýanky bir gün eýesi çykyp tapar alyp gider diýilen maksat bilen o taýy. Hemişelik däl. Ne? O taýy bar. Ana. Ne Türkmenle postsovet nemesini ýeke Türkmenem däl. O sizin ýanky ölmäle de öýde ýeriňde ýok. Ýatar ýalar. Ýagdaýyňyz şeýlerek. Buna bilmedim ildeşlerimiz näçe wagtda düşünýär, näçe derejede düşünýär, ýöne gaty bir möhüm bir zat bu. O möhüm bolyn ýöne kemine men hemmekşiň bilýän ýa-da bilmeli diýende zadyny gurrun bermägi bir nemet ýene gurrun bermeli olaýanda men bermelilerle. Ne bu hukuk barada professorlar bardyr, dosentler bardyr, kafedralar, nemeler bardyr, muallimler bardyr. Halkyň öňüne çykyp şolar gurrun bermeliler. Ýani Türkmenistanyň ýeke Türkmenistanyň däl postsovet nemesine hem de degişlerek bolmaly. Kanunyň işlät bilme nemesi barda. O da dünýäň 18-nji asyrdan bäri dünýäň hemme döwletlerinde konstitusiýasy bar döwletiň nemesinde ýazylýandyr. Ýani güýjüň bölünşigi diýilýär. Teoriya razdelenia власти diýip öz başyna bir teoriýadyr. Hemme nemeleň içinde bardyr. Ýani bu näme üçin edilýär? Bu konstitusiýon stroýuň kuruluşun ayağı üstünde durup bilmesi üçün. Yani 3 tane tağan olsa şu tağan ayağı şor. Çok olmasa konstitusiýa işlen yok. Yani şu güýjüň bölünşigi, hukuk çıkarıcı organ, yerine ýetirji organ, süýt yani 3 tane güýç. Şu bir adamın eline geçen soň ya da bir gruppan, bir toporun eline geçen soň
hukuk barada gurrun etmek ve onu o da öz başına urçun cinayet diýerler gurulýar. Hukuk işlep bilen o. İşlemesi mümkün değil. Hukuk erwedi işliýär, ýalňyş işliýär, näme işliýär diýmäle de ýagdaýyňyz ýokdur. O bunu beýdiýmellerler. O ýa-ni üç bölünüşi ýok bolsa o taýda hukuk ýokdur. Hukuk ýok bolsa siziň azatlygyňyz düýbünden ýokdur. Biziň azatlygyňyz az. Ya bu taýda bir göwnüme degdiler, hakymydylar, nämetdiler. Biz hakymyzy soraly, näme etmeli diýmäge ýagdaýyňyz ýokdur. Sebäbi siziň düýp kanunyňyz ýok. Yani şu üç demen bir adamın eline ya da bir gruppan eline geçen mündünden başlap sizin kiçi ulu değil, hiçbir hukukunuz yok. Bolmalam değildir. Bu düzgün. O sizi yani şu hukukun adı bilen emp başlarlar. Soyup başlarlar. O yöne onun derecesi yani sizi soyuyan, emyen adamla ımtamının yettik derecesine çellik sonralık bolýandyr. Sizi soyuyandırlar, emyendirler, takırtkayalar, eriyendirler. Şeyle de bolmalıdır. Yani hukuk, yani 3 tane çagazi bir adamın yani bir toporun eline geçen tağadından başlap şeyle başlayandır. Bu birden başına afet gelmez. Yani yoş gelýändir. Yani şu adam şu yettek dereceğinde, yeten dereceğinde intak bunu emesi vardır. Aşağı gitmelidir. Bunu sizden hiç kim gidlemedi. Siz bunu bilýäňiz. Bunu ben diýäm şu 3 ýyldan soň düşündürýän. Bu birinciden sizin hemmäňiz bilmeli meseleňiz. O köpüňiziň ýa bilýän meseleňiz bolmaly. Bunu Ýewropada 4-nji, 5-nji klasda okutdylar. Mawa. Demokratiýa ýene näme kanun bu satla ýanky 4-nji, 5-nji klasda öwredilýär. O siz näme göreşýär diýip gören adamlar bardyr. Näme şunu göreşýäniňizi 30 ýyl göreşen bolsaňyz 30 ýylyny bilmäňsiňiz. Bilemmi? Ya da yalandan göreşýärdiňiz. O ya da yalandan o da bir propaganda. Olan bir görüşme usulü ýöne. Kime garşy ýöne? Başka erik çekben bir näme. Kime garşy? Sebäbi birincilik bardyr. Şu birinciligi ýalňyş iýillerden. O üstünde sen görüşüp dogry etjek bol. Odan etjek bol. O halal etjek bol, haram etjek bol. Bu soňky sen düzelýän nädir? Birincilik yani kanunun güýçlüň 3'e bölünmesidir. Şu birinci ilik, şu ilik doğru oturdurmasa sizde erwet kanun näl, erwet prezident däl ya, ogry, dogry o zatlaryň bir kıra nemedin. Sizde hiç zat bolmagy haky ýokdur. Hiç ýyl hukukun ýokdugyna ine şu kabul edilen kanun var 2004-nji ýylda. Bu şoň subutnamaty. Sizin elinizde yerem ýok diye, yeriňize mallyk diye. Yeri bersek ertir hukuk diýip talap edersiňiz diye. Indi siz diye bizim kulumuz diye. Bunu açyk aýdýar. Näme diýilen o? Ve gaýtalap propaganda edip durlar. O sen pak tekerdiň diye. Sotaýk Mekkeje onu bilen ok diye. Buğday ekersin, paxta ekersin. Buğday ekersin diye. Ben ekdiýen zat ekersin diye. Özüm kanun bilen kabul edildi. Özüm şu zatlardan bir ýanky girdejek bolmaýandan bilýärler. Onan bilýärler. O sen garyp bolmaly. O sizi näme üçin okusuz, bilimsiz taklaýarlar? Şu zatlar üçin. Sizi kul etmek üçin. Ya onam edip görenim ýanky Ors imperiýasy. Türkmenler. Arkasında o var. Şonu edýän adamyny taklaýarlar, şu tak getirýär. Bilen Berdimuhammedow mendalyk reform etjek diýip başdan ony ýokdur. Ýalňyşym aýtsa, düşünmän. O bolmasa ýa bir zam ministri bolup ýören sapar. Döwleti näme hukuk sap biler. Şondan ulokan. Aýna bärde sapara grajdanlara eýeçilik beripsiňiz ne?
Toprak eýeçiligi. Ödem 140 yıldan soň birinji tapar o adamlar şunu ýatlan oklarym. Yani biz adalet gözledik, nämetdik diýerler de. O şu zatlary yani ilk bilen şunu etmän, başka hiç zat edip bolmajagyny yani ya düşünmändirler, ya bilmändirler. Bu da gizli edilmedi kemine. Ne Bäş oblsun, bäşinde de ayda bir tapar. 10-12 sanak adam prototyp var ya. O 500, 700 gün adamı prototyp uyuşurulýar. Yani her oblsun yani iň uldarynda. O telewizordan, radyodan, metbuatdan hemme yerden adam çağırılýar. Milli kagabatyna çenli var ya da prototyp. Ödem şunu biz 3 yıl ettik. Habarlara çıktı mı? Edil ne şu an 3 yıl biz ekrana çıkıyor da şey. Edil 3 yıl adından Floryalak bulordan aktif o 8 tane grupamız var da. Görücücül grubu, Tworks grubu. O sertini bir oblukta dargadıp bilýärdik de. Ödem kino dalýardylar. Televizörde neme diýendiler. Ýöne gelýärdiler televizyon nemeler, aparatlar, zatlar. Görkezýärdiler mi? Berýärdiler. Yok. Hiç yerde gazetede zaten çıkan oktudan. O televizörde beýlede dursun. Men ýaşymdaky adamlar şol urlary işden bolsaňyz, o eşdensiňiz, görensiňiz, gatnaşansyňyz, bir hüm diýin, o telem bir ýa-ni bir adamsyňyz, bir insansyňyz. Bu sizin yani çağalaňyzda, aktyklaryňyzda çoğurtluğuňyza gerekli atlar bu zatlar. Biz geň görýärdik de hem şunu gazetlerde, jurnallarda nemeden oklar diýip. O wagt düşünmeýän ekenik de. Ýerim ordun gudugyny bilen bu. Ona mut paýlap. Mut paýlap ýörer ýala. O bir de aydan diyenem yokken. Bular ýöne çok düşünüp edýän ekenler de. Hiç kimem öyle düşünen o eken, doğru değil mi? Ya, Türkmenistan'ın içinde. Yok. Ya, bir zatlara düşünýärler onu diyor düýünü. Bu Akbatçan yeri entek tapusu bizde däl eken de. Yer bizinki alak. Üstünde yaşap ýörse onu. Oğlum şertli yaşap ýörsün üstünde de. Potrotçu alak yaşap ýörün. Yo, feodalizm illeşlerine feodalizmin tarihini okan tarihta feodalizm diýip görün. Gaty gorkunç bir döwür. Men okan wagtym gaty dep etdim de soňra görüp dursak biz hem şo feodalizmde ýaşap ýörsek enne. Bunu yani birden düşünmek kıyın deme. Biz yani ben ağam var orada aradan çıkan orada 45'lik o hem bir daha akliyet görün o neme. Çok mülen yani fikir alışıyatla. Sen kim diýär bana? O yumruk galak diye ben minister diye. Sen bilen bular näme diye beýip oruçup ýöler bana käýetde. Näme ettin boynuň al diýär. Men bilemem diýär. Bu reformalardan natlardan on büyünler havarım yok. İşimizde zadımda kaçışıp gören adam değil. Benim şu reformu için ben şey diyenler benim kelleme geliyor. Sapara son imperiyede reform edilmeyerek perestroika ediliyor. Bilmedim devam edilýän olun ýöne düşünüp bilem doktuk. Olun ne mi geldi? Bolmasa ben ministrim, yani payda geldi. O gaýtam yeni de töre geçirdiler. O sebli edip ýaz bölýänse o edildi, işledi. Töre näka demeler bilen. İşledi diýmek kazanç etdi. Ýaly bir manysy anlar. Kazanç edenler ondan soň biz hemme kişinin kazancının öňüne alýan ekenikde. Ondan soň ondan soň başlady. Mut berýärsiňiz, bular ine hazır satyp berýärler özem. Beýeçlige däl, ular mana satyp berýärler. Sizden beýeçlige mut berýärsiňiz. Sapara
Şulayda bir soru var, soň ýyldşlerimiz ýazypdyr değişli tema boýunça olar okap. Soň dowam edeli, soň ýene bir zat görkezmekçi. Daşary ýurtlara yer satma meselesi nähil bolar diýä. Inde şeýle bir zat var. Daşary ýurda yer satma diýende yeriň hemmesiniň eýesi boljak Türkmenistanda, täze Türkmenistanda. O yer satýan eýesi ýöne şeýle bir zat var. Bazar ykdysadyýety bilen baglanyşykly, soň içki ykdysady, sosial ykdysady deňlik diýip bir zatlar var. Ine şo zatlar goramak üçin kanunlar boljak. Bular ýene döwlet däldir ýyldaşlar, kanun döwlet däldir. Biz döwlet sözüne ulanmaly däl, ulançdan galdyrarys nemede. Häzir döwlet işlerinde diýäňiz, il boljak. Bundan soň Türkmenistan il guruluşy, il nemesinde amalaşar täze Türkmenistanda. Il guruluşlary dürlüdür. Bir ýerini tutup ine şu ilem diýip bolanok, bütün edibem alwama il diýip bilmersiňiz käbir halatlarda. Ýani mehanizmler boljak. Her haýsy öz işini öz ýerine ýetirýän. Ine seretjek ýurtdaşyndan gelýänlere yer satmak peýdalymy, ziýanlymy diýilen soru çykjak orta. Şonu hasaplajaklar, tartyşyljak. Hem siýasy tarapdan tartyşyljak, hem beýleki bilim budaklaryna ýani ykdysady we hukuky taraplardan hem tartyşyljak. Soň şularyň hemmesi bir ara gelip bir netije gelinler ýa-ni daşary ýurtdan Yok, yine de bir zat var kemine. O diýenden gaty dogry. Ben hem pikir. Ýöne halkara nemetinde bir döwlet teň watandaşyna yer almaly ruhsat berýän bolsa, senem o tenem berip bilýän, onu karşılykly bolýar da. Şol ýalak nemede wadyr. Halkara nemetinde. Şuýda da ýazypdyr ýyldaşymyz. O karşılykly neme bolmalydyr. Teňe watandaşyň şonala hukuky badyr. Bilan ýerden yer almaly diýip şo hukuky berilende tenem berýän da. Bu siýasy töwde etmek üçin bir deme rıçakdan biridir. Şu siýasy hemme tarapyny ölçäp deňe oramly alyp barýar da ýa-ni. Şonuň ýaly soň ýöne neme bir açıklak geçeli. Yer satylmany. Yer satylma ähli oblustda, ähli etrapda bolan soň buňa da milyonlarça adam gatnaşan soň bu bir bilinmeýän zat bolmaly däl. Hukuk tarapyndan ham döwlet, hökümet diýeli, edaralar tarapyndan ham, yerli nemeler tarapyndan ham onuň ýeriň satylmaly dälligini bilýän adamlar şolar adamlar bolmaly. Ýöne satylandan bilýän adamlar şol adamlar. Bu jenayet, guramaçylykly jenayet. Häzirki ýagdaý aýdýaňyz ýöne. Häzirki ýyldaşymyz ýazypdyr ine. Sakar çägede diýär soň dowamında. 16 sotuk mellek yerini $1500 pul karşılığında beripdirler diye ulanmana. O şeyledir. Käbir ýerlerde 2000-3000 verenem var. 30.000 çelli gidýän yerler var. 30.000 yer giden yer var. Onun magazin dağıt yerler var da. Yani öğünümçülük, zavod, fabrik gidecek öğünümçülük ediyen nemeler var da. Onlar 200.000, 300.000, 400.000, 500.000 yetýän yerler var. O şoň üçin biz her oblastda bu yani nemeti şu biznesiň çuňlugy her vilayetde 1 milyardan ýokary diýär. Ýyllyk. Olaryň hemme jetini döwletiň hazynasyna giden o ýurlaryna gidýär. Gönü. Hiç yerde nemeti ýok. Yani aldım verdim sattım diýip nemeti ýok. Diňe yer tenki diýip bir gol çekişip yani puly ýüzüne alýarlar da. Yani şunu ýam şunu diýenlerini iýlerle bersen kemine bu şey gidýän yerler kenne şeyle uzalyp gidýär. Bu hemmesinde biziň aklymyzdan ýetmezligi mümkin wagtymyzdan. Bu käbirlerini agdak geçeli, nemedik geçeli, siz daşında işlep ýörtüňiz da.
O mecbur size de pasport beren oklar. Tamam. Şu sebebi aylanıp dolanıp yine tutak gelyendir yani neme. Sen men ne misal üçün kurwa şey diye. Siz men kulum diye. Hı hı. Ben yerimde işlemeyen diye taşlak gidiyen olsanız size pasport yok diye. Ya gel ben yerimde pak tekersin, ben buğday mekersin ya da başka yurtta bomcuyalak gezersin diye. Ne? Koloriyalak sebep bolup bilir mi kim? Hı Benim fikrimçe bolup bilir. hı. Bolmasa ne gerçi de onun nemesinde bir 200 devletten kendi devlet vardı. Şolong yeke yerinden Türkmenistan'dan başka yerde milletine pasport vermen şey korlap bir öneri yok. Hı. Şolong içinde Afrika devletlerim var. Şolong yeke yerinden Türkmenistan'ı alak vatandaşına pasport vermen yemet bir öneri yemet yok. Çıkaydan neme. O kaç çıkan orada o başka mesele. Yani iyi şey deyip çıkıp demeden hem becefin eline dokümanı var. Hı. Bunu bir sebep gözleyesem men köpten beri gözleyen yani şu bir kaptalın ne şu kanunu geliydi. Kanun Türkmenistan'ın kulçuluk kanunu deyip adlandırsak ha ya bir ortlong yani 1861 yılda yatıran Kripasnoye prava deyip bir nemesi vardı. Federal kulçuluk nemesi kanunu. O 1861 yılda ortaya yatırdı da. Ne sol kanunun demesidir. 21. asırdaki görünüşü şey. Şutayda siz kul bolmalıp yadılar. Şu tercümesi şol. Siz azat halk bolmalı. Hiç vatan bolmalı yadılar. Biraz nazaratıllam var. Sizin nazaratılyan da size gödökçülük eden dokörlüm var diye. Onun diye sizin pulunuz bilen neye taklayan yani. Yani yer berdim yala edip alıp sen pulun bilen hani şuları şey nemledindir yerlerde. Bolmasa şular berdim konmaydı söyüyorun için televizyona çıkanızda ılgap maskalarınızı azar verip nemet görün oklar. Şu yani 50 milyar dolar gödüğünü getirip görün. Hı. Yani 10 yılla aylant duran pulun. Şu pulu hizmet edip görün, ılgap görün. Bir topar sizin öz yani soydaşlığınız, iyileşleriniz, oğudaşlığınız var. Son sapara yeni bir zat var. Şu mellekler Hı. o ulan mana satıldı. O O, satmalı değil olsa da sattılar. Şimdi şunun üstünde cay vurmalı doğru değil mi adam? Bir o. zat edip aldı. O. Ya da hatta şu mellek yani paylanıp verilen mut melleği satın almak için bir yurgundaşına çıkıyor işleme. Sonra onu alandan sonra üstüne cay vurmalı. Şimdi son biz bir hasap ettik. Sapara Türkmenistan'da kurulayan cayın materyalini aslında 3 esas çıkyan eken de materyal daşar yurtlardan hesaplasan şeyler bir yankı. Umumi 3 esse, 2 esse az çıktıcısı var. Indi şol paylanıp verilen, yani paylanıp satılan yerlerin üstünde kurulan caylardan bular girdece edip dur. Yani melleklerden 50 milyar dolar kazanan olsa yeniden 50 milyar 80 milyar ol nemelerden hem kazanıp dururlar bular. Şu her bir kurulan caydan onun bir nemesi var son kurun eder sonra son günlerde. Safarım. Yemek kemiğine. Bu hemen ben diye değilsin. Ne sığırı otun bolarak yerine örtleyen Oo. yani kadı kakyan sakyan danin ipini kıyıtkarak Yahudin rak edip o kadın daşından aylar buraya gidiyen. Hı hı. Yine şu kanun bilen şu yer verme var. Hı hı. Peni şu tayık yani ürkleyeler. Örgütlüyor. Son sen cayım kurmak mecburiyetinde. Sen o var. O da üstünden yağış yağıyor. Kar geliyor. Kış var. Yaz var. O kölüğün aşağında bol bol kayıtı üstünden gün yoklama ıstı.
seni mecbur ediyorlar. Sen rotayda zay kurmalı. Seni yani adam öylünyen, köpölüyen olur tünök gerek. Seni göğeveriye yönü kazandırıyor. Sen kazanyan, işleyen, eşek yalı işleyen. O sen bir bölüğü sen yani sağına çuğana geliyendir yönü. Üç bölüğü yani tam orijinal giydiyen tam orijinal eyen yemp başlayandırlar. Ne şüyleme ben yine de dolar gelecek de. Ne konstitüsyon kuruluşu yok olsa bakan ya da çoğun bengeş döwürde döredilen kanunlar vardır. Hemmeti şu kanunlar şulara işlep başlayandırlar. Yani sizi emyenlere şolun peydatını işlep başlayandırlar. Sizi dine emmelidirler. Toymalıdırlar, ezmelidirler. Bu kanunlar başka dağda yaranı yok. Dine sizi emmek, ezmek için. Onu her yerde ne aeroporttan yönü piyada varanda da seni ediyendirler. İn olmanını mertebeni de peliyendirler. İn bolmanını, bolmasa bir adını yoğunup alıyandırlar. Uğurlayandırlar. Dilev alıyandırlar, mecbur edip alıyandırlar. Çıkacak kolonda da şonunu alaktır, giyirecek kolonda da şonunu alaktır. O ne şu konstitüsyon kuruluş bolmasa bu zatlar şeydi işleyendir. O ne için dünyanın hem yerine şu etat kanunu değil ya konstitüsyon değil ya. Şunu şunun yararlı işleri. O içinde ne hilek demeler var orada şu konstitüsyon kuruluşu koruyandırlar. Başka da koruyan nelerler? Bizde bu tamtık prezidenti koruyorlar. Şu konstitüsyon kuruluş bolmasa şu halk bitkendir. Şu halk eyyem kullur. O tayda kanun bolyan nedir? Kanun olmadı adatlık bolyan nedir? Adatlık olmadı öncülük bolyan nedir? Bulun hem becet tekrar edil yeme yalak aylanıp geliyendir. Siz şunu yaşatmıyorsunuz. O konstitüsyon kuruluş var arada sizin yani ben 30 yıllık yani ilk kurulayan adamlık bir yeri oldum da. Bunu ben kurulamerler. Ben en son şunu kurulacak adamların en son kızı ben. Bunu bir topor yani hukuk adamları var. Şolar vurulmalıdır. Şolar düşündürmelidir. O sizin televizyonlarınızda ne yapayım? Din aydım aydayanların sebebidir şu. O aydım aytmalılar. Birileri çıkıp metle geyleri, sudatları halka elinde ama düşündürüp durmalıdır. 7-24 20-30 tane programlardı. Oğlum bunun yağın nemeler vardır, teatirler vardır. Olur düşündürmelidir. Ne için düşündüren oklar? O sizin şu yağdayda bolmanız için. Çok derinde size aydım aytıp veriyor birileri. Tan edip veriyor. Boş hap veriyor. Ya yine de burada. Yani mesela başka bir yerlere ihtiyada yine şol ne için aydım aydı yöne yere değil. Başka bir yere alıp barmak için mesela ne? Yani bizim yerimiz nerede diyemeli değil de ay bu samsığa aydım aydıp gördüğüm kelleğini meşgul etmeli de doldurmalı. Şunun yalı bir neme var. Bunun olmasa mekteplerde muallimler öğretmeli. Şu an bizim muallimlerimiz şunu ağdan muallim var mı? Kemiğinden ne sanayda? Yok, gaytan muallimlerim gelip korkusup bir diye seni başkalarına ulan yok derler deyip. Sesini çıkarma diye muallimler aydı ya, onu her türlü yerden hücum ediyor. Araz bunların bir adamı, bir şahsiyeti öldürme demeleri belli. Neme şu kuromoçuluklu cinayet diyen cinayet. Onda men sapara size okap bereyim şonu. Yer bilen bağlanışıklı bu Kur'an olayının dövründe girizlen bir zat. Aşağından görkezeli. Yok bu niyaz mukken yankının sonu. Onun kan bar ayratın yöne. Yine şu ütkötte yankı nemeler ayırda gücünü yitirdi. 4 madde yine sizin ve toparımızın tayarlan 4 maddesi gücünü yitirenden sonra şunun yerine gelecek nemeler de yankı cenayet ol ya da satmak yerine neme diye
Yerin bir kanun berilmeli diye. Betnevislik bilen ya da başka şahsı kızıklanmak bilen, behbit bilen yani. Vezifeli adam tarafından devletin eyyetçiliğindeki şu tayı. Devletin eyyetçiliğindeki yer bölükleri hususi eyyetçiliğe kärende bir kanun berilse ya bolmasa peydalanılsa o. Näme diye zähmete hak tölemöň ortaça aýlyk möçberiniň 50-sinden 100-üne çelli möçberde jerime salınýar ýa-da 1 ýyla çelli azatlykdan mahrum etmek cezasy berilýär diye. Ýani näme diye? Ine sapar ýa-ni gurrun etdi ya 15.000 diýdik 300.000 500.000 dollar berip yer alma mecburiyetinde galypdyr diýdi. Ine bu taýda da şonu ýazýar. Yerin bir kanun berilmeli. Ýagdaýynda o ýanky bir kanun nähil berilýär? Ýa betnevislik ýa kızyklanma ýerine näme? Kimin yerini? Döwletiň yerini. Ýa halkyň yeri diýip ýanky şahsy ýeçilik ýa-da özellik ýok bu taýda. Dine şonuň jerimesine hem ýazypdyrlar. Şonuň ýaly etmiş eger diýe, eden bolsa diýe şonuň ýaly. Hereket ortaya çıkan olsa gaýtadan edilipdir 10 ýyl şu adam edilip. hawa näme diye edilen olsa gaýtadan deslapdan dilleşmek boýunça adamlaryň topary tarapyndan edilen bolsa ine sapara ýa gaýdaňyz bar. Hawa. Bu bir guramaçylykly jenaýat edilen olsa 3 ýyla çelini möhlete belli bir wezipäni eýelemek ýa-da bu olaryň öz düzgünleri. Olaryň öz düzgünleri ýa-da belli bir iş bilen meşgullanmak, hukugundan mahrum etmek bilen 3 ýyl azatlygyndan näme etmek 3 ýyl azatlygyndan näme diýen bolsa ol näme edip bilmez ama nähil kanun ýazýar bularam samsyk ýaly. Yerin bir kanun Emine şu taýda bir dur inni şu näme dokumentirunny o ödem tatbik edilen şu aljiňam adam bar bereniňem ady familiýasy taryhy hemmejeň dokumenti bar. Mellek yer berenler dokument berýär. Ýöne pul alanyň ýa bereniň dokumenti ýok, nemesi ýok da. Ol dil bilen neme bilýär. O ýa rüşwetiň faturasy bolarmy diýip o Türkiýede bir anekdot bar. Onu nemede bilýän bolmaly, nämet ol? Rıza zarra. Şoň ýa şoň çeki ýok. Sizin ýa 1000 ýarym 5.000 10.000 beren bolsaň şoň çeki ýok. Galan zatlaryň hemmeje alan tarapym, beren tarapym belli. Ine şu arada biz ýörüýte mecliste neme geçirmeli kemine çalarak Aydar olun ýöne ýörüýte karar kabul edilmeli. Sebäbi şu pullar ýygyna berilmeli. O şu pulu beren adamlar hemmejeti bu ýörüýte bir formulyar ne der arda yer alan mecbur bolýar-da. Onu mecbur edip etýärler. Men mecbur boldum. Maşgalam köpelýär neme diýär. Almaly boldum diýip delillerini görkezip beren adamsynyň adyny, puluny, taryhyny demetseler. Şo yeri, şo puly şu beren adamlardan biz alıp halka ýygyna bereri ala etmeli. O yeri dokumentleşdirip şoň hususy ýa ödül eline geçeri ala etmeli. Ne şolary ala kanun çykarmaly. Ve beýleki adamlaryň hemmejetiniň ady familiýasy bar. Bularym malyny, mülküni hemmedadyny konfiskowat edip jerime nemelerini demetmeli. Öýem jaý guruluş nemesem şeyler bolmaly sapara ine ýa 10.000 dollarlyk öýü 30.000 dollara gurup berýärler ýyldaşlarymyz. Ýa sizin gurýan materiallaryňyza seredin. Şeýpir iň hilpes, o kerpiç, palçyk ýa-da daş. Ýa-ni tebii şertlerde çykýan bir zat hiç bir fabrik nemesinden geçmeýän
Zatlar bilen öýü gurýaňyz we $30.000, käbir $50.000 guranlar bar. Yani şolar sizin aslında cüýüňizden iýip durlar. Size hem gymmata satýarlar, hem mecbur edýärler. Mellek berdi öýü gurmaly, ýaksa paraňy aýşýal köpelýär. Insanyň nemesi maşgalasy sany köpelýär. Mecbur öýüm gurmaly, mellegem almaly. Yani sizden şu wagt ortaça ýa bir öýü guran adamdan mellegi bilen bilelikde sapara hasaplasak o ýaňky mellege beren pula hemmes tutuşluğuna izne gaýtaryp berilmeli. O guran jaýynyň hem ol hasaplap çıkarlar. Yani ortaça menin hazır şu gören sanlarımdan 3 hisseden arzana gelýän eken. $30.000 öý guran bolsaňyz $20.000 size täze Türkmenistanda gaýtaryp beriljek. Mellegin pulu bilen bilelikde 32.000 $31.000 boljak. Yani size gaýdyp geljek. Sizin şu wagt sömürülen ähli nemeleriniz, finans, maliýe zähmetiniz, o wagtyňyz hemmesi gaýtarylyp beriljek size täze Türkmenistanda. Ýöne siz şu ýa-ni şu nemäň jenaýatyň nemesini açmaga ýoňaýak bolmalysyňyz. Siz açmasaňyz o alıp size vermerse o hazina oklamaly bolýar. Girmedik adamlara olur ýa-ni size yer satan bilen deň nemede şekilde iki tarapym jenaýat işlen adam bolýansyňyz. O tarapyna O sesini çıkarmasaň hem jenaýaty işlediň bolýar. Yerine mallar, hemme dadyň mallar. Yani şonu o mecbur galdım ine yeri satın almana ýankısa paraň aýdan o sebäpler bilen. Ondan soň diňe gol çekýäňiz taýýar bir form boljak, aňsatlaşdyrylacak bu zatlar. Hem şahsy maglumatlaryňyzy kime berildi ýa-ni şu para o zatlar ýazyljak we aşagyndan hem neme boljak, o mecbur galdım diýip bir sözlemler geçecek. Şonun için almaly boldum diýip aşagyna goluňyzy çekýäňiz. Soň size şo pul gaýdyp gelýär. Ýa-ni mellege beren puluňyz gaýdyp gelýär. Mellegem sizin öz özeliňiz bolýar. Ýa-ni şahsy eýeçiligiňizde galýar. Bolmasa şo zatlar şu edilmese hem mellek eliňizden alınjak hem o para berenligiňiz üçin onuň hem jezasyny para beren adamyňyz bilen bilelikde ýatarsyňyz. O sebäbi kanun boýunça yer satmak gadagan. Ana kanunum Yani kanunum o izni işlemejegi üçin täze çıkan kanun sizi halas eden ok gynançakda. Şo döwrüň demesi boýunça alınıp barylmaly bolýar mejbur. Şeylerek ýagdaý onun ýene de kemine ne Türkmenistanyň bir topar döwlet diýip ýa-ni halka allap beren guruluşlary bar da. Ne şolara biz şu informasiýany ne şu wagt gündeme getirdik de. Bu ogursan belli, edenen belli, tarihlerin belli, hemme zady açaçan. Bunu gidläp boljak bir adam derler kendine. O ne şuňa reaksiýa görkezmedik guruluşlar bardyr. O tiziň nemäňde ýa-ni konstitusiýon guruluşy ýykmala kömek beren adamdan hataryna geçýändir. Oňa nemesi ölüm jezasy bolsa ölüm jezasydyr, asmaly aslarsyňyz, ýakmaly ýaklarsyň. Iň agyr jeza garaşýar. Yani bir döwletiň konstitusiýon guruluşyny ýykmak bu jedan, günäň iň ulusy bolýar da. Iň ulusynyň näme üçin iň ulusy diýenleriniň sebäbi konstitusiýon guruluş bolmasa, ýani jemgyýet ine türkmeniň şu wagtky düşen ýagdaýyna düşýär. Şoň üçin hemme konstitusiýada ýazylýandyr. Bu islendik ýani sözlemiň guruluşy ütgeşik bolup biler, manysy birdir. Hiç bir topar, hiç bir şahsiýet döwleti ele geçirip bilýän däldir diýerdi. O döwlet haçan ele geçýär? Bir toparyň eline ýa bir guramaň eline ýa-da bir şahsiýetiň eline. Ýani 3 şaha bardyr. Kanun çykarýan, ýerine ýetirýän, tüý dorgunlary,
bir adamın hökmüniň aşagyna gelen sagady konstitusiýon guruluş ýykylýandyr. Ondan soň şo ýok bolsa konstitusiýa barada gurrun edýän adamlaryň özleri jenayetkardyr. Sebäbi konstitusiýa ýok, Owa. ýykyldy. Ýykylanda aýtmalysyňyz. Onu diňe ýanky güýjüň 3 şahaty bardyr. Şonu dikelden soň kanun işler ýalak edip bolýandyr. Kanun şonu garaşdy bolup bilýändir, kanun çykarýanlarym şonu alakdyr, ýerine ýetirýänlerim şonu alak bolup bilýär. Ine Türkmenistanyň bu zatdan hiç bir gizliler, o Berdimuhammedow bunu gizläp durany. Ýöne ol ben halky ýetirjek derejeme ýetirdim diýdi. Halky degradiw dedi, hiç sady düşünmedi ýalak mal ýalak etdim, öňüne bedäni oklasam iýe, suw bersem suwuny içýär. Bermesem içen ok. Ol diýen däldir, onuň döwründe şeýle boldy. Sapara. Ne şu derece yetti deyip onun arkayın aydıp tanıdıp. Indi Sapara ýene bir zat okap bereýin size. Bu 2013-nji ýylda eýen Berdimuhammedow döwründe. Demetlen biz bulary paýlaşarys ildeşler, ýa-ni okap bilersiňiz, açyk bolar. Telegram kanalymyzdan paýlaşarys. Şo taýa girip seyredersiňiz. Indi bu taýda 2013-nji ýylda ýeri hususy eýeçlige geçirmek ýa-ni barada näme bar indi hususy sözüni biz düşündürdük. Ýöri eýeçlige geçirilýär ýa-ni İslam wagtlary izine dalyp bilýär. Ýa-ni ýöri ýa-ni mysal üçin näme diýär? Spesialny diýilýär. Orusların hazır spesialny operasiýasy gidip durandyr Ukrainada. Edil şonuň ýaly bir zat. Näme diýär şu taýdan okal şu kanun eýeçiligiň döwletiň garamagyndan aýrylmagynyň we döwlet emläginiň hususlaşdyrylmagynyň hukuk, ykdysady we guramaçylyk esaslaryny belleýär. Hem de Türkmenistanda telekeçiligiň ýene şu taýy möhüm. Şunun edilýänligiň asyl sebäbi telekeçilik. Ol beýlekler soň ikinci nowatda elýär. Telekeçiligiň östürilmegine we maýa goýumlarynyň çekilmegine hem de netijeli durmuş häsiýetli bazar ykdysadyetiniň östürilmegi üçin şertleriň öwder edilmegine gönükdirilendir diýär. Indi bunuň mazmunyny aýdyp bereyim men size. Şeýle bir kanun çykarýarlar. Ýa-ni satışlyk bar ýa şu wagtda aýdýaňyz, o 15 000 verdim, o 10 000 verdim, 1000 verdim, 500 000 verdim, o toprak aldım diýäňiz. Ýöne şu toprak alanlar şu wagt elinden alındy, köpüsü iş yerleri esasen şu telekeçi diýilýän gytlar. Bulary pullar var, şu pullaryny toprağa yatırttırdylar. Ýa-ni pulny bir zat edip orta çıkartmalı. Näde çıkardarsın? Toprak berýäs. Ine üstüne fabrikyny kur, zawodyň kur, ýene nämäň kur, bazaryň kur, dükanyň kur, o diýip toprak satýarlar. Aslında satmaly däl. Bu taýda da şeýle satmaly däl. Soň bu pullar alandan soň yerlere bir 5 ýyl geçmäke izin alýarlar. 2018-nji ýylda 2017-nji ýyldan başlap izini alyp başlaýarlar, talap ol. Ine ýegenler elinden alypdyr, ýegenler çöküpdir diýen söz bar ya, o ýegenler däl olaryň atlaryny ulanýarlar. Bu planlaşdyrılan adamları şeýdip ýalandan pulunu ortağa goýmaly. Ondan soň pullaryny elinden alyp garyplaşdyrmaly. Ýene şol nämäniň bir häsiýetidir. Eğer bir imperiýanyň gol astynda bolsaňyz, siz baý bolup bileňiz ok. Ýalňyşlyk bilen baý bolan bolsaňyz, eliňizde pul birken olsa şo pulu almagyň ýoluny gözleýändirler. Ýene bulam şonuň bir düzgüni, ýani bir giden şu taýda 13 sahypa diýär mende görünýän 13 sahypalyk bir düzgün ýazypdyrlar eliňizden almak üçin we şu wagt şul oýna, şu aldyga düşen iş adamlary esasen hemmejesi diýilen ýaly garyp ýagdaýda ýurduň daşyna çykypdyrlar ýa-da hatda köpüsü türmelerde çüýräp dur. Şeýlerek bir ýagdaýam bar. Biz täze Türkmenistanda bu zatlaryň hemmesine o düzeltmekçi şo wagt näçe pul çıkaran olsa, niri, haýsy toprağı alan olsa şonu
Yani özü de olmalı. Edil şol toprak berilmeyen olsa da şonun meňzeşi berilmelidir. Evet, pullar hem izine qaytaryp berilmelidir. Sebäbi satılmaly däl diýär-de şo döwrüň kanuny boýunça. Häzir hem ýani şo döwür diýerimiz häzirki döwür. Sapara bu tarapam bar bu işin. Yeni de başka bir Hı hı. tarafı var kendine. Şu kanun çıkarıp bular işlep duran devlet idarelerini yani bir topar ondaki sanat tekstil fabrik kurdu Hawa. diye de. O soruları devlet eğitimlikten çıkarmak için kanun deyip şunun esasında bir köpüğü bir manada o birini berýärler şey. Öz özlerine. Özlerine. Onun devlet idareleri var şu vatki. Yani eğitimliğini ütgödülmedik idareler var. Olağum işleyiş prinsipi öz adamlarını otur diyorlar diye ödüne yakın öpali adamları Davut elini işleyen diye de yani hiç yerde hata kitap demesi yok. He yani çalışança yani işledip pulunu alıyorlar hem cüzdüne gidiyor. Hawa. O devletin balansını hatap kitap bu zatları yok. Onun 10-15 yıldan yani 5 yıldan 2 yıldan 3 yıldan dargıya da Davut diýilen zady işletmen özür nemesi var o. Çıktıcılarım var, nemelerim var. Onu istat eden oklar kutoryança. Tamam ayakları bilen dep yerlerden başka. Biraz yağda diýerler da. Hawa şu toprak bolsun, fabrik bolsun hemmesini yağda diýer. Hakırtkı yalak deme diýerler. Ödüm rator nemette de devletin idaresi diýer. Devletin gidel yani paçan nemeti diýen yalak ýagdaýda. Bulon hem edip görün zatları şol. Bu yani devlet dip adlandırmalar neme der. Bu cinayetçi bir yani kromoçuluklu bir cinayet demeti. Şebeketi diýýärdiň. Bular diňe emýärler. Diňe emmek başka hiç zat bilen işleri yok. Oku mektep bilen işleri yok. Ol yani yurdun 90% ne köçesi var, ne çırası var, ne tuğu var, ne nemesi var, ne yolu var. Bunlar akıllı şehir urtbörlerde. Nirel. Onun içinde yaşadıp bilecek akıllı adamlar var mı kanunda? O taydan yani Türk ayağı var onun. Pul aklamak için edilen nemeler. O aslında o Türklerin pulları olmalı. Seçim muhtarları onu ortaya çıkmalı. Şu adam biliyet biz onu. Biraz hemmekim pulunu aklaýar. Bularyň pulunu aklaýandyr, olaryň pulunu aklaýandyr. Üýüşüp ine şunça pullarymyz var, şunçarak bir proýekt etmeli. Aklamaly diýilýär. Ona dünýä görkezýärler, reklam edip onu düşünmeýän adam ýokdur. So ýene bir ýyldaşymyz ýazypdyr Promzona, ýani telegeçleriň ammary diýe. Dadaýew döwrü gopul ýasatdy ýa. Obýeznoy uğru boş yer üçün $200,000 pul aldılar 2017-nji ýyllarda diýe. O şeyle. $200,000. 500,000 verenim var. O 200,000 verenim var. O şu pulu veren adamların köpüsünün elinde pulam yok, o şu yerim yok şu wagt. O yok. Käbirler ýurdun daşına çıkmaly boldy, pulsuz kaldı. Käbirler hem o türmelerde şu wagt çürep dur. O bizden pul sorak görülürken bunun için. Ana iyi adamlar diýenimizem şolar. Yo onu bular başarypdyr sapara, o ýykmagy, dargatmagy paçça. Ak paçça. O ak mı ya häzirkisi gara mı? Häzirkisi gara, o gara bolmagy mümkin. Aýyny pöňü neme bilen aýdýarsa, ýöne ýurdun tapuzy şoň elinde. Şolong elinde. Yani garaşsızlığa çıkmamız gerekli. Özüm ılan edilmelidir. Täzeden ol 92-nji ýylda alan garaşsızlığımız onu nemeden kagızdan yasalan bir garaşsızlyk. O tapusu başka birinin eline. Şu adam şeyle.
Garaşsızlığı bizim elimizden orslar alan olaymasın. Yani O- garaşsızlığı aldık diye de şu orslar biz garaşsızlığımızı elimizden aldık diyen olaymasın. Şeyler ekol ya da şu an edilen iş. Sırası. Deme onun kemiğine biz yani iyileşlemede ne ile orada bir yol görkezmeler. Ne yolunuz konstitusiyon kuruluşu dikeltmektir. Aa, bu birinci iligidir nemen. Son on ilikleri kendir. Olurum doğru etmeliler. Nirede yanlıştan ilgin yanlış illerse yakan ışık olur. O ilk iligi yönü in önemlidir. Sonu nemet ben üstünü hiç sade edip bolyan nerler. Son çünkü biz ilki kanton kuruluşu dikeltmelidir. Bunu dikeltme için ilkulak düşünmelidir. O. Yani eskerler vardır. Sizin birinci vazifeniz kanton kuruluşu korumaktır. Eğer de siz kanton kuruluşu yıkanları koruyacak olsanız, şolar bilen den cinayetçiliğiniz tarihin köpünü gidip yanarsınız. Başka nemeniz yoktur. O bir kanton kuruluş demek, devleti yıkmak bilen dikeltmek manasında neme diyendir. Bu nemesinde ölüm bilen kalım nemesi vardır. Bu yani yıkanın cezası katı ağırdır. Bu dikeldiğinin nemesi bertebeti belenttir. Avraya belet olmalıdır. Yani, bu bir hakikaten görüştür. Yani, vatanı adat etmek görüştür. Bunun burada durup tomoşacı olacak olsanız o vardır. O. Yok vatanımızı elimize alacak demek o vardır. Sonra toprağına beyeti olsanız, yurduna beyetsiz olsanız, her cemiyeti, her milleti yani, öğüdü uğrayandır. O içki, oğudonluğunuz, gelişikliğiniz, başarıcanlığınız ne ile olsa cemiyetinizden sonra alak olayandır. Cemiyeti taşından gelip bir urt bilmeyer. Tapara da yani bilenine edip verir. Cemiyeti koşamak isteyen de Şved diye, Almanya diye, Şveytsarya diye o gül yağlak demeler vardır. Şu gül yağlak adamla kurun cemiyetidir şu. O içi kirli, nemeli, o kütüğlü adamla eden iş değerler. İşini düşünüp nemediyen onun zahmeti bilen edilen rahatlardır. O tidem utanman, uyulman, o tayin yerin demesini ulancak olyanında olur, ulandırmıyorlar. Onu da ağırlanıp görme. Türkiye'ne açık suudnaması 80 yıldan sonra yine Atatürk deyip bir adam geldi bulara. Öğretti, kurban verdi, kurmana da kömekleşti. 80 yıldan sonra yine gelip neme doğru gidip baraya çöküşe doğru. Önkü ol Arap dövründeki dövre gidip baraya. Şeyle olup bile. Şoň üçin gatylşmalydyr, koşulşmalydyr. Soň ildeşimiz sapara bir neme ýazypdyr da Türkmenistanyň hem ady daha resmi şekilde täze Türkmenistan bolarmy diýip ýok, bolma mümkinçiligi ýok onuň. Täze Türkmenistan diýip. Täze Türkmenistan bir ideologiýadyr, ýani adamlaryň manifestosy bolsun bu. Manifesto nemesin ideologiýa. Ýani Türkmenistanyň ady Vizyonu. vizyonu, ýani Türkmenistany täzeden gurmak. Bu ady, ýani bir ýurdun ady däldir bu aslında. Yanlış o düşünilýär. Düşündirmem kıyındır ýöne şu edilýän gurrunlarymyzyň nemesi şoňa işaret edýändir diýip umyt edýäs. Türkmenistanyň ady boýunça o başga bir düşünjeler, o pikirler ortaga atylýar ýygy-ýygydan. Biz has o ýokary çykarmakçy ýurdu. Onuň ama o gurrun eders ýuwaşlyk bilen. Ýöne şunu aýdyp geçen biz o Türkmen bolup döwlet kuran däldirs. Siz ol ýanky nemäniň ruhnamasynda Türkmen näçe müň näçe döwlet kurup 70 döwlet kurupdyr diýämi? Niýaz 16
imperi o ya 18 imperi kurdular. O yalan Türkmen adı bilen kuran oklar, Oğuz adı bilen kurdular. Devletlerin hem mesela Oğuz adı bilen kurulandır. Türkmen adı bilen kurulan devletler en uzun 100 yıla yeter ok ömrü. 100 yıla yetmeyen yani bir adamam 100'den köp yaşap bilýär da utanç verici bir zat. Yani 1000 yıldan beri bizim devletimiz yok. O seredin görün tarihi, okan kızıklanın devletimiz yok. Kiçicik o beylikler, hanlıklar, göçebeler, yeni nämeler bolup o yaşalypdyr. Beýnatsak da ýöne. Edil şondan öň yani Oğuz yani Oğuz ili ýabguluk diýär o paýtagty Ýeni kent. Ýeni yani Ýeni täze kent diýmek. Şu Könürgünjüm töwerek. O Könürgünjüm töwereginde Gazagystan şol Aral nemäniň bärräginde Aral deňiziniň O Mangyshlak Mangyshlak töwereginde bolan 305 ýyl ýaşapdyr. 305 ýyl ýaşan Seljuklu döwleti bar wagtdan olan barty. Edil ýokarsynda Demirbazanda. Ýöne tarih kitaplarynda ýazýan däldir. Onu ýörüte ýazmaýarlar. Ýörüte ýazmaýarlar. Şonuň üçin o şeýlerek bir neme bar. O kan üstüni açyp kelläni garşytyp durmaz. Bugünkü temamız başga. O temamız başka, sen kemine bunu başka yer kalıp O sonra bilen baglanşyk buldy Sapara şoň üçin. Şeýlerek Sapara başga aýtjak zadyňyz barmy? Jemläp bilersiz. Ken bu tema gaty uzun, ýöne hemmejen bir uruna nemetmäli. Bunu dolu gündem almaly bu mesele. Her kim bilenli nemesini yer almadyňyz ýokdur. Hemmäňiz. Ýok bolaýsana da telçeňdir. O iň bolmanda mellik alandyňyz. Sen almasaň agaň idin başgalaňyzdan bir nemedendir. Bu yeme gatnaşmadyk Türkmeniň tany gaty azdyr. Şoň üçin şu meseleni biz yerli yerden bu biz ýöne diňe bir ýani suwuň üstüne çykýança bölüjüni nemetdik de. Bu bir ýani kerep ýalak bolup aga solo şaka bolup gidýändir. Bu şunu gündeme çıkarıp biz şunu gow edip büyüğüne yetmelidir. Şon yetemizde biz kän zada yani göz yetirip biler. Gözümüz açılar, milletin göz açılar. Sizi nähile ýagdaýa getirenleriň sebäplerini sen öwrenörsüňiz. Ondan soň çözüm ýoly yani nemeti ortaya çıkar. O çözmesi antat bor. Bolmasa sizin geleceğiniz yok. Gözüňe getirip bilen yer sizinki däl. Onu resmi kul diýip kanun kabul etdirler. O terjimesi şol ýani kanunyň nemesi resmi siz kul. Siz hiç wagt hiç sadyň eýeti bolup bilen ýok diýerler. Yer sizinki bolmasa oň üstündäki adam sizinki däldir. Onun kemine ne bu subutnaması vardır. Yeri satıp bilen oklar, yani sen birine berýärler, allyň yeri. O sen başka birini satıp bilen ok. Ýöne yerin boş. Şonu başka birini satjak bolsaň, yani üstüne bir keppe dikelt diýär, satma bolsa da bolýar diýär. Şol çatmany tatýany ala edip onuň aşagyny şoň bilen Bile geçip gidýär da. O. Bu da şol atlaň subutnamasydyr hembeti. Bunu siz hemmäňiz ýaşap ýörsiňiz. Bu bir gaty uly jenayetdir. Şu jenayeti döwletiň ödem bir ýany uzundan idarlap başarýarlar, gündeme çykararýarlar, mecbur etmeliler. Bu prokurorum bar, ne prokuroro, personal ne şu duyduruş yerli ya merkezi tapaw diýok, süýtlere de KGB yani güýç var neme duyduruşdur. Şu bir gapdandan geçmediğiniz yoktur. Bunun umması 50 milyar dolar ne 10 ýyllaky şoň jirosy yani abyomy çüňlügi 50 milyardın üstünde pul.
Şu 50 milyar döwletiň satylmaly bolaýanyna ýagdaýynda da döwletiň hassatyna girip beýän sen ýollaňyda oňa moňa gitmeli. Önümçiligi ýa adamlaryň ýüzüne giyip. O däldirek balanyzyňman ýörlenlerim şundan aňsat tur. Sen hiç sada jogap beren o senki däl nemes däl bol 200 000 satyp otyrsun sen. O bunu siz nädip bunu ýa jenayet dälligini hiç sat bolmadyk ýalak bilmediklerin boljak. Özüm aýdyp otýar, kanunyny görkezip otýar. Siz ýa biri YouTube'a çıkıptır deyip ılgap öýüne barýaňyz. Şol bilýäňiz. YouTube'a çıkan taparaga sizin hemmäňiz bile ogry diýende ogurlugyňyza bile dokumentalny görkezip otýar. Şoň hemmejenin dokumenti bar. Şoňa ýa-ni pul alýan tarapa bolsa bu müň ýarym adam gatnaşýar da. Bolan hemmejenin agyny çenli bar da. İşten yıllarını borcunu çekin. Onu bokup bilecek manalar yok. Şunun üstüne gitmeseniz gitmedik yani borçlu adamlar vardır. Meclisinden tut yani halk maslahatına çendi. Hem de yani en yukarı cedadır. Tevavi yani Türkmenistan'ın kanton kuruluşunu yıkmana teşebbüs diye de Türkler kömür eden adamlar. O. Kömür eden adamlar. Bunun cezası çodur. Şunu çydap bilen olun sesini çıkarmana oturuverin. Şey demedelik kemiğine bu stayda gutura el. Owa jemläli sapara indikine mäne hal murada bilen dowam edersiniz. 3-nji gün yer meselesi boýunça. İlleşler şeylerek sizem nemelerinizi ine ýazyp belläp aýdyp değiştirin. O mellek näçe berip alynan bolsa şoňa taýýarlanmaly, daşdöwreňizden taýýarlamaly. O sesini çıkarman duran adamın o mellegem gitjekdir täze Türkmenistanda. O üstüne de hapis cezası yatma mümkünçülüğü var. Ha. Cinayettir, onun yerin eýesi bolup bilen o. Ýöne o mecbur bolup o almaly oldum diýip ýöreýde bir formlar boljak. Onu dolduran adama hem yer şonda mut galjak, hem şonuň tölen pulu vardır. $1000 bolsun, 10.000 bolsun, 30.000 bolsun tapawuty ýok. Şo pulam gaýtarylyp, o nerden bolsadan tapylyp beriljekdir. O alan adamlar bilýär, atlar var. Şolardan at berilmeli. Bir zat edip o özüne. Bunu garaşyp ýatmaň, buňun taryhy bardyr. Plan wagta çenli diýilip wagt berdiler. Şoňa çenli arzanyny kabul edilýändir. Ondan soň ýen. Bunu kanun çözer. Ya şeydi adalaty dikeltmäňiz gerek. Dikeltmämiz gerek. Bolýanda. Şaýda şeýle neme bilen gutura. Sapara. Sağ olun ýyleşler. Sağlykda görüşelim. Sağ olun. Sapara ýyleşler.